Mert kişinin öwüdi. Yalňysmaýan adam bolmaz elbetde. Ýogsa seni terk edibem giderdim. Şöhlesi gytadyk peldesi ketdi, namardyň ýanyna näme üçin mardyň? Zelil göwnüň ter dälmedi ýuwadan, şeýle agyrmady çekmeli derdiň, seniň ýüzüň asman ýaly owadan, namardyň ýanyna näme üçin mardyň? Bir gat hamy ýanyp gitse ýüzüňden, onu gawyk ýaly bolmaýar ardyp, özüň çykan ahir türkmen düzünden namardyň ýanyna näme üçin mardyň? Inne bu iş seniň boýnuňa gally, bolup dağlar bilen asmany qardyň. Güller özünden solmaly däller, namardyň ýanyna näme üçin mardyň? Bolar Rüstem wagtyň, bolar hor wagtyň, ýöne göwün gawsaň durmasyn ýarsyp, bu dünýede mert kişileň bar wagty namardyň ýanyna näme üçin mardyň? Näme üçin mardyň?